Maroko paşalığının Rabat şehrine geçirilen halkara derejesindäki almamyl masadan aşanlar ilki bilen bu ýerde ýaýwanlaryna serli bilen tanışdylar. Sergide türkmen amalhyşan sunutynyň gymmatlyklary, Magtymyl Pragynyň şeper dörejligine degişli taryhy we edebi maglumatlar görkezildi. Onda gahrman arkadamyzyň we hormatly prezidentimiziň jowhar paýhyndan dören eserlere möhüm orun berilmegi serginin derejesini we ähmiýetini artdyrdy. Magtymyl Pragynyň doglan günüň 300 ýyllyk münasibetli gurulan dabara türkmen halkynyň dünýä beren beýik şahsiýetleriniň dörjülügini we onuň mertebesine halkara giňişini goýulan bilen sarpanyň aýdyň nyşany öwrüli. Türkmen we daşary ýurt alymlarynyň gatnaşmagyna Magtymyl Pragynyň ömrü we dörjülügini hemme taraplaýan öwrenmek üçin bilelikdäki tagallalar atly almamyl masadyň dowamyna bu ugra degişli alma çykyşlary giň orun berildi. Şeýle hem işin we netijeli geçen masadyň dowamyna umumy gymmatlyklar arkaly halklaryň ýakynlaşmagyna itergi berýän natally. Şeýle hem Türksoýuň türkmen halkynyň milli özalçylygyny ýaýratmak maksat edilýän köp taraplaýan taslamalar durmuşa geçirýän we üstünlükli geçirilmegi ugruna Türkmenistanyň hökümetiniň gollug berýänini belläp, munyň üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine we gahrman arkadamyza alkyş sözleri aýdyldy. Bu ýerde guralan almamyl masadyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi hemde halkara giňişine Magtymyl Pragynyň dörjülügine aýratyn ähmiýet berilýäni üçin masada aşanlar hoşallyk bildirdiler. Aýdym zat bilen utgaşykly geçirilen almamyl masadynda Magtymyl Pragynyň edebi mirasynyň ýaşetleri, watansöýçülük, mertlik, zähmetçilik ruhuny terbiýelemekde aýratyn ähmiýetine ünserli. Masada aşanlar beýik söz sadynyň dörjülüginiň mundan meýlekde almy esasa düşünür öwrenme ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar.